İğme meselelerimize devam edeceğiz. 16. soru. Eğer x, 2o birleşmesinin massasının 70% x olsa, x'in molar massası neçedir? Şular ýaly soruda näle işleýäňiz? Aýdaly x, 2o üçimiz alümini 2o3 bolan ýagdaýynda şonuň jemi 100% bolar. Şular alüminiňki 27 gram, molar massasy kislorodunky 16, ýagny 2 köpeltmek 27 goşmak 3 kislorod bolan üçin 3 köpeltmek 16. Ýagny jemi şonuň 100% bolar. Alüminium metalynyň özüniňki 2 köpeltmek 27. Ýagny 2 san alümin bar. Şoň üçin olam aýdaly bize bärde 70% diýip berilipdir-de, 70%. Ýöne bärde meselemde görkezimde bärde bizde alümin däl. Şutaýda bize näme metal? X2O3. Şoň üçin şutaýa görkezeýin. X2O3. 2 san X bolan üçin 2 köpeltýäs, 2 köpeltmek X. Goşmak 3 san kislorod bolan üçin 3'ü 16 köpeltýäs. Şunun jemi 100%. Bärde berilipdir X2O birleşmesiniň massasynyň 70% X diýe. Ýagny 2 köpeltmek X'imiz teňdir 70% bolar. Bärde näme diýäs? Atanaklaryny köpeltýäs şutaýda 2x goşmak 43 16 köpeltse 48. Skopkada köpeltmek 70 teňdir 2x köpeltmek 100. Şutaýda şu nolary gysgaltsak 7'in içine köpeltip çyksak şeýle. Ondan aňyrsy matematika ýagny 14x köpeltmek 336 bolýar. Bu da deňdir 20x bolýar. Garaz 14x'imizi deňdirin bu tarapyna aýyrmak bolup geçer. 6x 336'ň 6'a bölsek şutaýdan x'imiz deňdir 56 gram çykar. Ýagny x'imiziň 1 moly 56 gram diýmek. 16-njy soru şundan ibaret. Ilki näme etdik bärde? Ýagny eger x'in ýerine bir element bolan ýagdaýynda biz mysal näde işlerdik? Şoň ýaly gözüňize getirtikden saat bolar. 17-nji soruga geçýäs. (42,16 gram NX3 gadaly şertlerde 13,44 litr bolsa, x'in atom massasyny hasaplaň diýär. Ýagny şunun şunça gramy gadaly şertlerde şunça gramy şunça litr. Gadaly şertler bolanda başgaça ingilisçe STP diýilýär muňa. Standard temperature and pressure. Yani temperatura bärde 0 gradus. Basyşymyzdan 1 atmosfera bolýar. Şutaýda bir zaty ýalňyşmaň gadaly şert bilen otaq temperaturasy tapawutlydyr. Ýagny gadaly şertlerdäki temperatura 0, otaq temperaturasy 25 gradus. Oňsunda ýene durar häzirlikçe. Bu söz bulaşdyrmadan bunu aýyraýyn. Gadaly şertlerde bizim bir düzgünimiz bardy. Islendik 1 mol gaz näçe litrdi? 20,14 litre barabardy. Birinji proporsiýamy ýazýar. Ikinji proporsiýamy näle ýazýar? Eger bize bir zatyň massasy berilen bolsa, şonuň molar massasynyň üssü bilen molny tapyp bilersiz. Ýagny molumyzyň formulasy n deňdir. Massa bölmek molar massa. Bize mälim bolan şu gramy mola geçmeli. Aýdaly şutaýda näçe mol bolsa, şunymyz biziň 13,44 litr diýmeli. Indi biz şutaýda şunymyzy mola geçireli, şutaýa kezmeli mola geçirip dowam edýäs. Endendir massamyz näçe? 42,16 gram. Molar massamyz azotynky 14. Bärde berilen 14'ü de 3 san x bolan üçin 14 goşmak 3x diýär. Şunu alıp şutaýa goýýan men. Ýagny 42,16 bölmek 14 goşmak 3x. Bundan aňarsy proporsiýa ýagny proporsiýa görýäňiz. Atanaklaýyn.
Yani bir 10/44'e köpeltsek 10/44'ün özi bolar. Deňdir. 20/10'ym şuňa köpeltmeli bolýar. 20/10 şuňa. Yani 20/10 köpeltýäs. 40/16 ýokarda. 14 goşmagam 3x. Bärden yani şunu beýle bölmek geçirseňiz, soňra atanaklaryny köpeltseňiz garaz bunun aňarsy matematika değişdi. Yani x'imiz deňdir 14 19 başlan gram mol çykýar. Bärt iň esasat näme? Iň esasat dogry proporsiýa gurmak. Onuň üçinem birinji şunuňyzy ýazmaly bizde. Bizde haçan ýazak muny? Egerde bir gaz we kadaly şert diýen bir zat berse, şertinde soragyň, ökmen şu proporsiýany ýazýar. Soňra litriň aşagyna litr ýazýar, moluň aşagyna da mol ýazýar. We proporsiýa diýip jogabymyz çykýar. 18-nji soragymyz birleşmäniň prosent düzümi. Şu arada görelim. Alümin sulfat birleşmesindäki elementleriň massa boýunça prosentini hasaplan diye. İlkinji notda näme diýär? Şu taýda bize berilen bolmaly, berilmändir. Yani alüminium periodik tabliçadan görseňiz molar massasy 27, kukurdunky 32, kislorodunky 16. Yani gram mol hemmesem. Bu näme diýär? Bärde şunun jemi yani molar massasyny tapýar. Şu birleşmäniň alümin, iki sany alümin bolan üçin 2 köpeltýär, yani 2 köpeltmek 27, goşmak. Bärde SO4 we skopka bar, oň daşynda da 3. Yani 3'ü hem şuňa köpeltýär, 3 hem şuňa köpeltýär. 3 sany kukurt bolan üçin 3 köpeltmek 32, goşmak. 3'ü 4'e köpeltsek 12, 12 köpeltmegem 16. Yani şulary goşsak 342 gram mol çykýar. Bu 342 näme diýmek? 342'miz birleşmäniň bütüni hemmesi, yani bir zadyň hemmesi 100% bolar. Eýtgaça 342 100%, yani 340 gram 100%. Bolsa mysal üçin alümin hasapdaly, alümin 2 sany alümin bolan üçin 2 köpeltmek 27 diýär, x% bolar. Şu taýdan 342'ni x'e köpeltýär. Deňdir 100 köpeltmegem 2 köpeltmek 27 yani. Köpeltýär 100. Şu taýda 342'ni deňdiriň sag tarapyna bölmege geçirsek, x'imiz deňdir 28,07% bolar. Bunun başka usulam bar. Alüminyum hasaplanmazda nädip hasaplap biler? Aslında şoğurat, yani şeýle drop ýazýar. Molekulyar massaň, yani birleşmäniň jem molekulyar massasy gram 340 gram. Soňra alüminyumki 2 köpeltmek 27, onuň 100'e köpeltýär. Şu taýda men ýazaýyn massa prosentin başgaça formulasy. Şeýden bizde da ýene 28,07% takminan 28'den şu jogap çykýar. Kısaca formulalaştırsak bunu näle etip biler? Massa boýunça prosent deňdir. Aýdaly elementin massasy, element massasy köpeltýär. Şol element näçe sany bolsa aýdaly n sany bar. Bärde de jemi birleşmäň massasy, birleşme. Arada düşünükli köpeltýärsem 100'e. Bu formula boýunça, bu da özümüz proporsiýa boýunça tapdyk. Indi alümini var. Şu taýda kukurdy, kislorodam edil şoňňaly aýratymykda tapaýmaly. Meselem, şu taýda kukurdymyz 3 sany bolan üçin 3 köpeltmek
S bolýar, ýani 3 köpeltmek 32 ine şu. Şunu 2 köpeltmek 20 diýen ýerine şunu goýýar. Şonda 40% çykýar. 12 köpeltmek 16 kislorod. Oň ýerine de şunu goýsak, kislorodun prosenti çykýar. Kısaça beýleki ikisiniň prosentini size goýan. 19 soraga geçýär. On 9 soragda näme diýär? Baraks mineralynda bor elementiniň we suwuň prosent gatnaşygyny tapyň. Biraz soluşyny mysal berde hemmesini aýra teňlikde zat etmeli. Şu taýda biziň baraks mineralynda bor elementiniň we suwuň prosent gatnaşygyny tapyň. Näçe jemi malyar masatyny hasaplasy ki? Şu taýda ýazaýyn 2 köpeltmek 27 naturinki. Borunki 11, 4 köpeltmek 11 boşýar. Berde 5 kislorod bar, 5 köpeltmek 16 ondan boşýar. Berde 4 skopanyň içinde hasaplaly 16 1 goşsak 17 bolar, ýagny 4 köpeltmek 17. Aýra teňlikde hasaplasaňyzam bolar. Şu nokot köpeltmek däl, şu nokot himiýada goşmak diýen manyda, ýagny şu goşulýar. İki suwunkyny hasaplaly, onam 8-e köpeldi, ýagny 2 vodorodunky 1, 2 goşmak 16, 18 bolar. 8-dem 18-e köpeldi. 8 köpeltmek 18 san suw bar. 18 gram, bundan 8 san suw bar. Deňdir. Şonu bolanda hasaplap görsek 384 gram bolýar. Gram mol. Baraks mineralynyň malyar massasy şu. Şimdi biziň formulamyz boýunça gelin şunun proporsiýa boýunça işläp görkezýän. Formula ýatylakan gowdan 384 gram 100% bolýar. Biz aýdal bor elementini soraýar, mysal üçin näçe san bor bar? Şu taýda 4 san bor element bar. Ýagny 4 köpeltmek 11 gram, başgaça 44 gram diýer, x% bolar. Şeýle proporsiýadan şu taýda x çykaýmaly. Ýagny 4 köpeltmek 11 köpeltmek 100 teňdirem 384x. 384x bolýar. Ýagny 384-i beýle bölmege geçirsek, x'imiz teňdir 11,45%. Indi suwunky näle tapýas? Suwunkym edil şoňýaly. Birinji proporsiýamyz näme biziň 384 100% bolsa, näçe gram suw bar? 8 sany 18 gramdan bir suw molekulasyňky 8 san suw bar, ýagny 8 köpeltmek 18 diýer. X%. Şu taýdan atanaklaryny köpeldenimizde suwunky x'imiz takminan 37,5% çykýar. Ne birleşmelerde, ýagny elementleriň massa prosentini elementiňe molekular birleşmäniň içinde suw birleşmesiniň massa prosentini hasapladyk. Ählet bir logika bilen işlenýär. Indik sorumuza geçelim. 20. soru. İki molekulyar ve empirik formula men düşündüreyim. Aýdaly meselem C6H6 şun molekulyar formula bolsa şu molekulyar formula. Şun empirik formulasy şun iň sada görnüşi, ýagny hersin 6'a bölsek CH bolar. Şu sada forma empirik formula diýilýär. Tapawut kyn däl, bunu düşünersiňiz. Umyt edýän, bunu geçýäs. Indi şunýal soralar näle işleýär? C'mizden biziň 0,5 mol bar diýe ve H'mizden 1,25 mol bar diýe. Elementlerinden ibaret bolan birleşmäniň empirik formulasyny tapyň.
Şunda bolanda şunu iň kiçik sanyna bölýär. Bolsa 0,5 0,5 1,25 hem 0,5 bölýär. Şonda bolanda täze emele gelen zatymyzy hasaplaýar. Yani 1,25 0,5 bölsek 2,5 bolýar. Şeyimiz bir, haşymyzam 2,5. Bunu bütün zan etmek üçin hersini 2'ye köpeldirýär. Şonda bolanda S2 H5. Bu bizim empirik formulamyz bolan jogabymyz. Yani tapawatyny düşündirdim, molekulyar formula näme, empirik formula näme. Häzirlikçe şu 20-nji soragda durýan we galanmy soň dowam eder. Sag bolun, salykda görüşelim.